Şunun bilen baglanykda her ýerle dörejilik bäsişikleriniň şol sany edebiýat, medeniýet we sunat işgärleriniň ýaş ýerine tajylaryň we dehini çaýgalaryň arasyna ygran edilýän Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn afiratly bäsişiniň geçirmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şolaryň hatarnaky ýylyň parlak ýyldary bäsişigi ýaş ýerine tajylaryň dörejilik başlangyçlaryna iş ýeňligine itergi bermek bilen täze dekinleri ýyda çykarmagy we gollamagy, olaryň hüner taýdan kämilleşmegine häzirki zaman milli aýdymsal sunatymyzy ösdürmäge ýardam edýär. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi tarapyndan telewizioniýa, radio getirişler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti hemde magtymuna naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşilen bilelikde Guran şügedeki bäsişigine ýordamynyň ähli welaýatlaryndan Aşgabat we arkadaş şäherlerinden dekin ýaş estrada aýdymçylary gatnaşdy. Welaýat we şäher derejesinde bir näçe saýlama tapgarlarda geçirilen dörejilik bäsişigine köp sany ýaş dekinleriň gatnaşanlygyny bellemek gerek. Ýetsak we tapgarda tele tomaşaçylaryň we radio dinleýijileriň köp sanyny iňdekin aýdymçylara ses berdiler. Emin agdarary bäsişig gatnaşanlaryň içinden aýdym aýtmak we ýerine tajilik babatda has sapatlanan tomaşaçylaryň sevgisini gazanan hemde has köp ses toplan dalaşgärleri saýlap aldy. Olaryň köpüsi ýa Türkmenistana geçirilen dürli festivallarda çykyş edip ýeterlik tejribe toplan aýdymçylardyr. Aýdymsal bäsişine gatnaşan aýdymçylar birek-birege gollap, tüýs direkden üstünlikler arzuw etdiler. Gatnaşyklaryň her biri çykyşy tomaşaçylaryň gyzgyn el çapyşmalarına garşylandy. Aýdymçynyň çykyşyndan soňra meşhur artistler öz pikirlerini beýan etdiler. Hemde ýaş kardeşlerine halipalyk maslahatlar berdiler. Ýylyň parlak ýyldary dörejilik bäsişiniň ahyryna ýerde ýordamydan ýaş estrada we höwesçiň aýdymçy ýaşlarynyň bir näçesini Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk atly ýadygarlyk kümüş nişanly bilen syýrlamak dawarat geçirildi. Olar hormatly prezidentimiň gol çeken değişli kararyna laýyklykda syýrlanýarlar. Ýordamydan ýaş estrada we höwesçiň aýdymçy ýaşlary şeýle hormatly syýlaga berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygyny, parahat söýüjülük ýörelgelerini, dost dogany gatnaşyklarynyň ösdürmegini esasy ugry edýän bu siýasatyň halkymyda beren peşkeşini hemde ajaýyp zamanamyzda döwrebap aýdymsallaryň üstü bilen münasip wasp etmäge goşan uly goşantlary üçin şeýle-de Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şany 30 ýyllaryň hormatyna münasip bolurlar. Soňra bir ýerde bugun keçirilen ýylyň parlak ýyldary dörejilik bäsişiniň ýeňjileri yglan edildi. Ýylyň parlak ýyldary dörejilik bäsişiniň 3-nji ornuny Döwran Şammeýew, bäsişiniň 2-nji ornuny Serdar Şaryp, 1-nji ornuny bolsa Mehri Hoja Kawadagy münasip bolurlar. Ýeňjileri bäsişe gurajylar tarapyndan gymmat bahaly sowgatlar dawaral ýagdaýda goşarly. Soňra täze ýylyň öň sirasyna däp bolan bayramçyk çärelerini maksatnamasynyň ajaýyp wakalarynyň biri bolan ýylyň parlak ýyldary aýdymsal bäsişiniň baş bayragyna münasip bolan aýdymçynyň ady yglan edildi. Şonlukda ýylyň parlak ýyldary adyna Göwker Hazymyradowa münasip boldy. Ýeňije bäsişiň göçme kubogy hemde gymmat bahaly sowgat dawaral ýagdaýda goşarly.